Salam hormatly dinleyijiler. Bir ay aralykdan soň näçe bilen ýene täzeden täze programyna hödürläp başladyk. Başlaýar. Döwran Recep bilen täze temalar, täze mowduklar taýýarladyk. Bugunki temamyza Döwran Recep ýene Amerikadan gatnaşýar. Gepleşmek üçin. Owa Döwran. Aýt bir gıdat. Men özüm soraw berip başlamak isleýän, sen gezelençde boldun, gezelenciň barada aýdyp berseň, ondan soň öz mowduklarymyza girip başlar. Owa şu bir aylyk wagtyň dowamynda Ýewropanyň bir näçe ýurduny gezmek mesir etdi. Geldim şeýdem ýolda gepleşmem bu datlar planladyk, benim bolmady. Men diýdim, başga ýurtlarda kaňam bir gürleşdik. O taýdaky şu wagtky duýgularyny, ýaşaýan tejribelerini hem paýdaşlaň diýdik, öňe hiç wagt tap bilmedim. O wagt tap bilmedim, hem ýady boldy. Härmeden 27-28 gün soň geldim ben aýlyna. Indi haýsy ýurtlar gezdin? Haýsy ýurtlar gezdim? Finlandiýa gitdim. Hawa? Helsinki şäherine boldum o taýda. Osoň Latviýada boldum, Rigada. Osoň Polşa gitdim, Warşawa. Osoň Paryja gitdim, Fransiýa. Hawa, suratlaryny Instagramda gördük. Osoň Germaniýada Münhene gitdim, Frankfurta gittim. Osoň Awstriýa gittim. Garys gezdim. Thomson Cape'ni ödülini çıkardım. Mädärem şu ýaşap görnýäne ýadow, erbet ýadow batdyr. Sen öz ýenen ejeňem bardy. Ejeňden başga ýurtlar gezdiň öýden, hemmesini gezip bilmediň öýden. O 5 ýurt gezdirdim. Soň bir Gorkadan diýdim, Türkmenistandan geldi. Daşary ýurtdan köpden mär çykmany. Osoň bir gezeli göreldi, diýdik, oğlum okayan ýerini gördü, universitetini. Ýaşaýan ýurduny. Owa, täze zatlar gördü de ýygyna dolandy. Owa. Iň esasy saňa aýdan sözi nämedi? Iň esasy aýdan sözi. Bir hil ýatdan çykmajak, ýa-da şo gezip görkä. O Ýewropanyň bir agaçlyk ýurt da, ýaşyl kanuna soň şo Türkmenistandan gelen adam näme bizde çöl zat var, dağ var. Bu ýaşly görüp bir ýaşyň täsirine galdy. Agaçlar. Tokykan halady. Gatmy. Teýgatyny gowerdi şöyle. Sen iň ýatdan çykmajak ýeriň nerede? Ýa-da wakaň? Men ýatdan çykmajak wakam. Münhendäki adamlaryň we Germaniýa Frankfurtdaky adamlaryň şu güler ýüzlügi adamlar bilen gatnaşy gowdy şolaryň. Esasen hem da Münhende. Münheniň tapawyny gördüm. O taýyndy Germaniýanyň iň gymmat şäheri. Aýlyklarym ýokary, ýaşaýyş standartları hem ýokary. Ýaşaman gymmat. Ýöne adamlar näme? Hemmet bagtly.
Güler ýydy. Men görenlerimde birem transport sistemleri gatnaşygy işleýär. Köpçüliklerin transportlar. Metrodur, Hawa. autobuslar. Gatnaşygy işleýär. Hawa. No. Germaniýada men bilişime görä hemme zat wagtly sekond işleýär. Awa, edilýärdi. Edilýärdi. Yani meselem iňärkisi bir dostuň bilen gürleşek ýa-da görüşek bolsaň edil wagtyndan bir kiçimint giýjak alsaň kategoriýalarken halanoklar. Ola bir 2-3 minut öň barýarlarda, öň taýyarlyk. Şo giýjak almak gaty aýyp hasaplanýar. O giýjak almak jemgyýetde bir kabul edilmejek hereket. Dogry. Men Finlandiýa gidesim gelýär. Bark görmedik yerim. Finlandiýanyň hasam zadyň içinde ýaşap ýanky bilim sistemasy ünsüm çekýär. Şonu öwrenesim gelýär. Sen zat ünsüm çekdimi hiç? Bir zatlar öwrenip bildiňmi ýa-da Finlandiýa barada bir zatlar aýdyp bilersiňmi? Finlandiýa barada näme aýdyp bilerin? Finlandiýanyň okuny bilýän. Men Helsinki Üniversitetine bark gaýtýan aramarym. Helsinki'den kam barýan. Olaryň zady köpüraç çekici. Orta mektep okuwy. Başlangyç orta mektebi. PISA dip synaw var zatda. Ýurtlaryň arasynda şu synawlarda Ýewropada Estoniýa bilen Finlandiýa birinji, ikinji daýymyş. Şu dünýä ýüzünde bilim sistemasyny iň öňde barýan ýurtlaryň biri. Şularyň özüne degişli öz açlak bir sistemasy bar da okuwça az ýüklendirýärler ýöne özlerine hereket etdirýärler da köp zady okuwçylaryň özleri jogapkärli da. Meselem ýalňyş bilsem 6-njy 7-nji klassy synaw edilen o öýüşörlende öýüş berilmejek bolýar. Men bilişime görä öýüş beren oklar. Öýde etmeler. Hemme zat okuwdy. Hemem okuw sagatlary 2-3 sagat onuň köpdär bilişime görä. Dogry. Oson birem gowrendady men görmedim da o zatlar biziň ýurtumyzda ýa başga ýurtlarda okuwda. Meselem ýerden barsa Estoniýada da okuwçy ertirlik berýärler okuwça döwlet mektepleri, orta mektepler ýa başlangyçda da ertirlik berýärler. Oson birem öýlen nahar bar. Şunu döwlet okuwçylary nahar bilen üçin etýärler da. Bulam näme olaryň ýetişigine peýda edýän bolmaly. Belki täsir edýän bolup biler. Men şol zatlary öwrenmek üçin şo taýda 1 ýyl ýaly ýaşadym gelýän. Onam öňümüzdäki ýyllarda görürse. Ýaşap bir üniversitet etjek adam bolsa Türkmenistanyň mogalim gowalar şo taýda gidip ýaşap şo taýdaky mektepleriň içinde bir aralarynda oturup näli bolýar diýip sistemany görüp ýazyp çyzyp öz analizini etse gowar. Yaponiýa näçinji ýerde ýanky PISA egzaminlaryny? Yaponiýada dünýäde başdaky başlykdamy hadyn ýalňyş. Olam, men şonu ýaldyr öýdän. Yaponiýa tügelemelerim merwetden. Zatdan ortalamadan hemişe ýokarda. Oson bir ýeri häzir görýän bilen men şu wagt görüp bilemem. Dogry. Yani ýok, meselem men şu wagt bir Yapon tanýanymma, maňa iň esas aýdan zatlarynyň biri hemme arasaçylyklary özleri edýärler. Hiç başga hiç kim eden ok. Her kim öz arasaçylygyndan özleri jogapkär, ýanky hajathana bolsun, ýanky synyplar bolsun, hemmesi öz başdak jogapkärçilik çekýärler. Şonu ünsüm çekdi maňa aýdanlaryny. Ene 2015-nji ýylyň PISA datlaryna görä, netijelerine görä matematikada ilkinji başlykda diňe zatlar. Hatta ilkinji ýedilikde diňe Günni Azia ýurtlary: Singapur, Gongkong, Makao, Taywan, Yaponiýa, Hytaý, Koreýa. Şo birinjidan 5-çen öňüňde bar bolsa sanap bilersiňmi?
O başdaki 7'likde, başdaki 10'luk aýdaýyn. Awa. Birinci Singapur, matematikada. Singapur, Gongkong, Makao, Tayvan, Yaponiya, Xitay, Koreya, Şwitsariya, Estoniya ve Kanada. Ben Estoniýada girýär. Ýaşap görmeli. Okey. Başdaki 10'lukda. O soň okamakda, ýa okanyňa düşünmekde de. Awa. Ondan birinci Singapur, o soň Gongkong, Kanada, Finlandiya, Irlandiya, Estoniya, Koreya, Yaponiya, Norvegiya ve Täze Zelandiya. Okey. O soň bilimde tahqiq bilimler. Mhm. Ortadan Singapur, Yaponiya, Estoniya, Xitayň Taipei, o soň Finlandiya, Makao, Kanada, Vietnam, Gongkong, Xitay, Koreya ve Täze Zelandiya şeýdip bitdi. Küçük Singapur'un hemmesinde öňe çykýan eken. Singapur hemişe birinci. Onu biz Singapur'dan men hiç bilemokdum ýöne bir aýyň men Singapur barada kitap aldym. Çalaz okudum tak okamok. Hatta şu kitap alanım Singapurlu bir adam bilen tanıştım. Hayran aldım bir kitap aldım. Soňam ýolda bir bilen tanıştım. Olam menem Singapurlu diýdi. Çağa kam Amerika gelipdim zat diýdi. Ýurdumyz ösýä eýlen şon ýaly gurulmalara girdik. Singapuryň ýöne ylymda öňe gidýänini bilemokdum. Singapur tüweleme gaty öňdäki ýurtlardan biri. Dünýäniň merkezlerinden biri. Ýöne şeýler aklat bar Singapurda. Singapur dünýäniň iň kiçik ýurtlaryndan biri. Dady tutýan meýdany 1000 kilometrden 1000 kvadrat kilometrden ýetmeýär. 751 000-da. On ýaly ýene de başga ýurtlarym bar, kiçik tapawutly. Dünýäde 176-njy orunda tutýan meýdany boýunça. Ilatam Türkmenistan ýaly 5,5 milyon. Dünýäde 113. Şu taýdaky tapawutlaryny öwrenmelim kak diýen biz. Näme üçin şolar tapawutlyka? O soň başga nämeler? Başga adam başyna düşýän baýlykda şu GDP per capita'da dünýäde 8-nji. 60,766 dollar bilen. Gaty baý. Dünýäden paswyrdy iň güýçli ýurtlardan biri. 160 ýurtda da wizasy ýetmeýärler. Ona bir wagtyň geçmegelen öwrenirse öz açdak. Belki inneki öwrenenlerden inneki podcastlarymyzda gurulşarys. Belki ılym barada ýürütüşün ýaly mowzu gaçar. Ýanky ılymda öňe gidýän ýurtlaryň tapawutlary näme üçin? Şo doly o temany buň gurulşmaly planlamanlyk. Innekilerde belki şonu edip bilersiň. Netip bolsa edip bilersiň. Bu şu podcastlarymyzy etmegimiziň sebäbim biz özümizi ýetişdirmek birinjilik bilen. Men özüm barada aýdaýyn-da. Hem özümizi ýetişdirmek hem öz öwrenende atlamydan paýlaşmak. Dogry, onda bugün zady halypaçylyk, rol modelçilik, ýanky birini mysal almagy gurulşarlydyk. Mysal almak dogrumy, birini halypa görmek dogrumy, dogry dälmi? Näme üçin bir adamy biz halypa görnüşinde görmeli? Näme üçin görmeliler diýen soralara jogap tapjak bolary. Indi nusxa adamlar gözelýär. Nusxa adamlarda näme bolýar? Meselem her kim özüne bir nusxa adam taýlandyr da. Çağa hakamyzy ejemize nusxa dünýä özümizde. Okudığımızca, kitaplarımızı, tarihimizi öğrendiğimizce başka nusxa adamlar durmuşumuza girýär. Ondan käbir adamlar matym bolýan ýazan şygyrlaryna telefon nusxa dinýär.
ya Albert Einstein'ı ya Newton'u görýär, şoň ýazanlaryny, ya Ibn Sina'ny görýärler, ya Omar Hayyam'y görýär. Her kim ýetmiş adamlaryň eden uly işlerini görüp özüni nusga edinýärler. Haw, ýa-da mekdepde bir muallym bolup biler. O mektepde öwrenäk muallimlerim esasy nusga adam bolup bilýär. Haw. Onu özüň halifa diýseňem bolýar. Ýöne halifa bilen de şagirdiň arasynda gonu gatnaşyk bolýar. Aratnaşyk bolýar. Onu biz Hawa, rol ýöne model diýip aýdaýaly. Halifa bilen şagirdiň arasynda aratnaşyk bolsa, rol model käbirleri bagşylarym mysal alaýar. Hawa, nusga adam diýsek Nusga adam diýäli, türkmençeläp aýtsak. Şonu mysal almak bu adamy. Şu nusga adamdy görelde bolmaly da zatlar, ýaşlarymda. Ondan ýaşlarymyzam, çağlarymyzam olardan nusgaly görýär. Ha, hawa bir jemgyýete peýdal adam, menem şu adam ýa jemgyýete peýdal boljak diýipdi. Hawa. Sen şon ýaly çağlygynda bir ýadyňa düşýän zatlar barmy? Bir adamy, şu adam ýaly bolsadym ýa-da şon ýaly şoň ýolundan gidip bilsem diýen bir ütköşük adamyň boldumy? Biz men çağatym sabaklarymyz matematika laboratoriýasynda geçýärdim kadyn ýalňyşmasam. Matematika laboratoriýasynda sabaklar bolýardy, şonda diwarlarymyzda aktypanyň birinji orta mekdep diwarlarymyzda ötüp geçen matematikler bardy. Şolaň atlary, suratlary durýardy. Gauss ýene bir zat. Şolary terip durýardym. Bular näme adamlar boldy ka? Bular zadymyzda mektebimizde diwarlary da yapışdyrylan boldy. Uly zatlar edendir diýip şo wagtlar matematikaga gyzyklanýardym men. Ha. Şolary ýadyrak käbir taryhyny okumak mümkinçiligim bolmady welin ýöne şolary teredip bir ilkinji zat döredip, hyzyw döredip, ha şolar uly adamlar bolmaly. Şolar jemgyýete kan peýda etiren bolmaly eden işlerden. Olaram ýetirendi da matematikada ulatyşlar eden formulalar tapan öz teoriýalary bar. Bana biziň iň berk şo men ýaşan owamdaky orta mekdebiň diwarlarynda atlary bardy da. Sen durmuşunda bardymy nusga adam? Men çağlym bar ýanky sen aýdan döwürleň haýsy ýaşlaň? Haýsy ýaşlaka? 99-njy ýyllar. 99-njy ýyllar. 99-njy ýylda men özüme çağlymdan nusga edinen adam biraz gülkünjürak hem bolmagy mümkin belki ýöne köp kişiň durmuşynda täsir etdim ka yani men Michael Jackson'y gaty özüme nusga edinýärdim. Näçe? Michael Jackson men 95-nji 94-nji ýyllarda tansyn etjek bolýardym. Çağlyk ýyllarda. Aydym şo taýdaky sahnada özüni alyp bar. Şo wagtlar eýle kasetada görýärdik da. VHS kasetalaryny. Ýanky prakada alınýan ýerlere gidip şo taýdan näme täze gelen bolsa alyp görüp edýärdik. Şoňa meňdejek bolýardym. Elime zatlar alyp aýdym bolýardym. Hatda başlanýyç mektepde zatda Michael Jackson çykyşlaram edýärdim. Azyndan bir 3 san çykyşym bardyr köpçüligiň öňünde. Michael Jackson tanşlary eýlen şon ýaly nusga edinen wakam bar benim. Tuğalama. Daşary ýurdun aýdynçylaryny nusga edinip bölüňe ýokarda bir näme saýlapsyň tuğalama. Ol dünýä we aýdynçy. Şo aýdym höwesem şoň bilen başlady. Ýöne ulolýan, görýän, köp zatlary öwrenýän, soň seredýän, ýanky rol model çykyp ýanky birini nusga almak dogrumy diýen bir soraw emelelýärdi. Men Michael Jackson'y nusga almalymy, näme üçin almaly? Ýa-da Michael Jackson näl bir surat çekýän adam, başga bir surat çekýän adamy ussat birini mysal alyp biler. Ýa-da başga nähil kärler bar.
maşina oňarmak diýeli, o maşina oňarmak tenis oynamak zatdy. diýeli, yüzmek bolsun, her O. kim ýanky ussat adamyň tapady bar. Ýanky okuýy güýçli bolýar. Şoň üçin mysal alynýar. Ýöne şol adam dolu mysal almalymy diýen bir sorag emele gelýär. O. O her kim durmuşda bir kemsiz gözel bolmaz diýär. Hawa. Şo ýanky nusxa adamlaryň hemme taraplaryny nusalmagam kämir hukmandat der. Hawa. Meselem köçelerde ýaşalar görýän futbol oynapýarlar arkasynda meselem awraýly futbolçularyň atlary bardy. Hawa. Şo durum futbolçular görýän futbolna söz ýok. Edýän käri işi meşgullanýan zaty söz ýok da. Hemişe üstünlükden bu üstünlüğe böküyorlar. Ýöne zady görýän ady durmuşyna seretýän kämir peýdasy ýok ýalda. Oson şunu edýän işlerine kemçilikler bar. Hereketli adamlar bilen gatnaşganda zatynda. Hawa. Köçede aty gaharlanýar, beýtýär. Tada adamlara garaýşy ýetgeşürek. Olar näme jusyna pulu zady bar. Şo adamlaryň hemme zadyny özüňe nusga bilmek gerekmeýärdi. Hawa. Meselem men özüm Cristiano Ronaldo'ny nusga edinýärdim. Futbol oýnaýan döwürlerim. Cristiano Braziliýaly Ronaldo barada diýen. Ýöne başga bir tanýanym bady, täze Ronaldo'ň ýa-ni ösýän döwürleri futbol höwesçiň bir tanışlar, dostlarymyň biri ýatsa tursa Ronaldo bilen ýaşaýardy. Ýani täze Portugaliýaly Ronaldo'ň suratlary bolsun, telefonyny, videolary bolsun, şu näme etdika, ertir näme etse, şu näme ýaka diýip şonu nusga edinýärdi, şoň bilen ýaşaýar. Ýöne men şonu dogry kabul edem, şu günkü pikirimde. Näme üçin? Näme üçin edilýänki ussatlygyny mysal alsaňam bolup biler, özüňe nusga edinseň bolup biler, ýanki top oýnanny haýsy allamak diýilýär, fintler diýilýär. Haýsy fintler edýär, şo allanny, şo gol atmak üçin haýsy oýunlar edýänni nusga alyp bolarmy ka diýen. Ýöne öz durmuş ýaşaýyşyny dolu nusga almak dogry bolmazmy ka diýen. Her adamyň bir kemçiligi bar. Her adamda bir erwet taraplary bar. Hawa. Hemmemizde bar. Soň men şunu ýanky adamyň häsiýetine mysal almagy dogry kabul edem. Men şeýle bir söz aýdaýyn öz pikirimde da netijede. Adamy özüme diýeň. Adamy nusga alma. Adamyň häsiýetine nusga alma. Diňe alyp bilseň adamyň göz ýetimi bar. Meselem bir zady gowy başarýarmy? Gowy edýän bolsa adamyň göz ýetimini nusga alýan bir netije geldim özümde. Meselem bir adam men nusga alýan bolsam, şol adamyň pikir düşünjelerini nusga al. Şo zat edýän bolsa şo tarapdaky edýän işine beren göz ýetimi bar. Şonu nusga al. Şeýle adam dol men nusga alsam erwet taraplarym bar. Onga ýörni ýaňşylaryndan bilen ýaşap bilmeýän men. Şeýle men özüm aýratyn bir öz başdaklygym bar. Men başga ol bolup bilmeýän men. Ýöne şo taýda göz ýetimini alyp men öz durmuşymda ulanyp bilen özüme dogry kabul edýän bolsam. Düşünükli. Dogry aýtdyň. Birini dolany saldyň, oňam ýalňyşlarynam nusgalýan özüňe gözüň ýapylýar-da. Hawa, meselem aýdymçylar, aýdymam aýdýardyk. O herhili ütgeş klipler görýän, menem şunu ýalak hem gyzlar bilen klipler düşürýän aýdymçylar bar, dogry dälmi? Ýalan şeyler bilen. Aýdym dünýäsine giren, aýdym höwes edýän adamlarym şol bolmalymy ka meselem bir aýdym üçin klipim görüp şon ýaly düşüresi gelýär. Şon ýaly aýdasy gelýän bolsa, sen şon ýaly bolmagy borçly däl. Sen şon ýaly bolmaly däl, dogry maýsam. Sen öz pikirleriň bar, öz durmuşyň bar.
Doğru. Benim son Doğru ýaly dalaş. gyý bilen klip düşürmeliler diýjek bolanlar. Ha. O her adamın şu ýak başda birleşmedi yani bir kemçiligi da bar. Sen her adamdan iň gowdatyny almaly, birem ýaka etýän göz ýetiminde dünýä garaýşyny bir ünsülen seretmeli de. Näde sana peýda edecek zatdan senin öňüňi ýatylacak zatlar almaly da. Tamam. Men bärde bir hil akıl satýan maslahat beren ýaly gürleşemizok biz. Diňi özümiz arada gürleşýärsa, özümize maslahat berýärsiň ýaly adamlarym, diňleýänlerim ýalňyş pikir etmezin, bular näme maslahat berýän sire ýaraýdy diýmesin. Akıl Ha, satýar. akıl satýar. Biz özümiz akıl satýar, sizem diňläp bilseňiz, kabul etseňiz belki. Bir-birimize akıl satyp otur. Ha. Bir baş aljak adamam ýok. Yo, akıl satmak däl, pikir paylaşmak, dogry bolsa almak, ýalňyş bolsa almaly. Men şoň ýaly karary geldim. Sen näme pikir edýäň? Doğru. Men ılalaşýan köplençden bilen. Doğru. Şu temada da ılalaşýas. Kimide bir nusxa adamdan hemme adyny özüne geçirmeliler, kopyalap özüň durmuşyna näme diýýär? Uýgunlaşdyrmaly däl-de. Sen özüň ýetişik adam, senem özüň ora burada döretmeli. Hawa bir ýeriniň täsirine galyp bilersiň. Ýöne sen öz dünýä garaýşyň, öz açdak pikirlemek okuýuň wa şoňa hereket etmeli de. Doğru. Görmeli, kimde gowdat bar, kimde ýok. Şoňa hereket etmeli. Ýöne nusxa adam gerek bolýar. Şeýle ýagdaýlarda gerek bolýar. Hemmäme de gerekli. Awa, şeýlerak bolýar. Bir adam agyr günleri, kyn günleri nätip geçenini bilmeli de. Hawa. Säbi onun gören kynçylyklaryny seniň görmeňe mahmal. Hawa. Meselem köplenç dünýäniň şu dat bilime dady peýda etiren, dünýä peýda etiren adamlaryň arasynda en atasy ýok, ýetimler, datlar we o soň näme bu garyp maşala döwün ösenler we daýhançylykdan çykanlar we şu gara mümkinçiligi çäkli adamlar da bular dünýäde. Beýlek adamlar bar. Baýdal. Şolar näme başaryp, näme kynçylyklaryň hötdesinden gelip şu derejäge gelenni okasak, bilsek, ana onna başga gurrun. Hawa. Täwolýam onuň başarynyny görkezýär. Olaryň durmuşda özlerini görkezip bilmem okuýumy görkezýär. Osaň nädip şo durmuşda göreşipdir kynçylyklar bilen. Päsgelçilikleriň üstüne nädip geçipdir. Şonu şolary teredip şeýdip edibem bolýar kendi öwrensen bolýar. Hawa. Meselem men National Geographic'in Albert Einstein'ın da adyny gördüm. Näme Dokumentarysyny hawa. Şonu gördüm. Men bilemokdum bu adamyň zat öz şahsy durmuş hakynda da bir de näme şoň teoriýalar aýdylýardy. Bir kısan sözü var, şu aýdylýardy. Ýöne şahsy durmuşy gören soň bir hili zatlar adamlar eger bilmeýän bolsa şahsy durmuşyny kinoat görkezseň we şoň Albert Einstein'lygyny aýtmasaň ahlak tarapdan şoň erwet adam eken. Erwet diýmän ahlak tarapyndan çöken adam diýip aýdýarlar da şonu. Doğru. Ýöne şoň Albert Einstein diýsen haýran galýar. Bu adam maşgalatynda gowdurmuş bolmandyr. Osaň ahlak taýdynda monýan adam bolmandyr. Ýöne görüp otursaň näme? Fizikan teoriýasyny oly peýda etdiripdir diýär-de. Şeýdip görýän. Ýöne şo ýa gaýtýan bize şo okuw kitaplarynda da Albert Einstein'ın öz şahsy durmuşy däldi, eden başarnyklary, üstünlikleri, teoriýalary, oýlap tapyşlary bir de ýetirilýär. Iň gowy tarapy da. Bizem edil şun ýany adamlaryň gowy taraplaryny gözläp özümizde nusxa edip bilersiz. Gödäňne tutup bilersiz şo gowy taraplaryny. Döwran Recep o şuny adam berýän Döwran Recep oňorýan datlar we men şonu nusxa edilmeli. Ýa gaýgysyň burtapyr oňormaýan daty bar. Durmuşynda burtapyr kemçiligi bar. Ýöne birçe dat oňorýar, men şonu bir göreýin. Men gowalda menem özüme nusxa edilmeli. Meselem gaýgysyz şu oňorýan daty
oňorýan zadyny haýsy göz ýetim bilen şonu başarýaka. Şoň näil pikirleri bolup şo zatlary göz ýetirip başaryp bilýär. Şonu aljak bolmaly kadýan. Hawa. Sen özüň hem dünýä göz ýetimgem giň aýada. Elbetde. Seni ýam şo taýda özüňe şonu kabul etdirip bilseň, hatda üstüne goşup bilseň, has belli uly netijeler alyp bolýar. Hawa. Men geçen ýanky aýdyşyň ýaly Albert Einstein ýaly men Benjamin Franklin'i gördüm. Dokumentariýasyny. Men hayran aldım o ýanky edip bilen ýanky erwetçiligini edipdir da. Ýanky belli bir netijelere gelmek üçin. Hawa. Siyasy zatlar, şeýlemi? Edil siyasam däl. Durmuş ýaşaýyşynda. Meselem ýanky yerin aşağına girip onu näşgünläp birden gıylary alıp bile ýaşatdyr. Menim şo ünsümjekdi. Şon ýaly erwetçilikler edýän ekeni. Gıydar zorlapdyrmy? Zorlanokda nähileýsem kepçilige ýatýan eken meselem. Belli bir wagtlar. Şon ýaly häsiýetler bar eken. Düşünükli. Başka zatlarym mady ýöne ýanky Benjamin Franklin ýanky $100 üstündäki adam. O aýtmaly. Şon ýaly zatlar ken. Şoň üçin kimi mysal alýanyny, kimin göz ýetimini mysal alýanyny dogry bilmeli, dogry ädim etmeli. Hawa. Lalaşa. Sen Thompson näle geçýär? Temadan çykaýynmy? Temadan çykaly. Men Thompson erwet däl, men şo Kaliforniýada, Hawaii, men Kaliforniýanyň ýokarlaryna ýaşaýan. Şu adam aslında göçüp barýan, ýam 6 aýyň içinde 3-nji gerek göçýän ýaly. Ya şu wagt ulon maşynyň içinde oturýan ýolda göçüp barýakam, sen bilen wagt belledik. Şo wagty men alawçy bolmaýyn bir gyrada durup gidip barýakam, şonu edişim. Ýanymda bir giden ulawmyň içi goşlarymdan doly. Geçirip bir aý soňra geçiräýdik bunu. Bir aý soň edýär. Ýöne her gepde ederse. Hatta sorawlara da jogap bereli, sorawlar ýazylypdyr. Sorawlar bar. Olara jogap bereli. Ondan soň teklip eden oglanlar bar. Olar ulanamedeli. Meselem computer science ýanky computer engineerçiligi barada men pikirlerimi aýtmak isleýän bir program teklip etdi. Olar oglanam minnekepde goşaly. Näme diýer ka diýeli. Bor şeýdeli. Ne diýip boldy? Onda jemleji sözleriň bilen tamamlaýaly. Näme aýtmak isleýän soňra? Aýtmak isleýänim şu anda zat üniversitetlerde sınavlar başlaýar, ýokary okuw jaýlaryna. Awgustda ýa başlaýmaly, bir üstünlük diläli. Bular üstünlük ýar bolsun. Näme maňlaý derlerini döküp şu wagtça okudylar. Oňa gowy netijelerini alsynlar. Dokument tapşyryşga gutaramamaly. Görberdik bagtlar açylyp gitsin emme diňleýijiler. Hawa şo üniversitede gatnaşanlaryň dinlemeýänleriň bagta üstünlük dileýän. Biz dinleýän men bagta açylyp bir üniversitede bir ýoly açylyp gidiyorsun. O kapýörünleri de täze ýyl, täze başarykly okuw ýyly dileýän. O dinjalsylar ýöne okuw. O dinjalsylar. Biz bilen pikirlerini paýlaşsynlar, biz ilim barada gürleşýäs. Täze pikirler barada gürleşýäs. Hawa şeýlere? Onda sawallaşaly. Hemmekşä gowy hepde geçirmegini dileýän. Menen şeýle dileýän. Ýene täze mowduklar bilen
dinleşýän çak sag bolun. Sağ olun. Hoş geldin. Sag bolun.